At duşi bratişka at duşi. Çepe saga şeýle şeýdýäň boldy. Ahmet dakdam stili ile gyly. TikTogyň üsti bilen öz çagalarymdan başlap hemme podpisçiklerime salam. Bu gün ýene men welaýatda, Maryda. Nesip bolsa bu gün, ertir, aňyrkysy gün, üç gün Maryda bolýas. Rabotaýym. Essalawmaleýkim Bagtly döwrüň bagtyýar adamlary eziz watandaşlar mähriban ildeşler alysdan ýakyndan toýumyzy sylap gelen eziz doganlar. Toýumyza ýene-de üç sany ýaş gowy bagşylarymyz gatnaşýar Annuş bagşy bar Şükür bagşy bar Mähri bagşy bar görýäňmi üçüsem hakyky bagşylaryň ady-da. Meýlis agamyzy çagyrýas mümkin bolsa sahnamyzyň ýanyna Meýlis aga. Şu sesi gowy görýän o. Hormat bilen Meýlis agamyzy gowy ses aý şu ses. Ultra ses da ultra ses. Şuny bu diliňe goýýaň a men 4 sagat 3 sagat ýatýan a günüň dowamynda. Bu dilini maňa görkez diýseň görkezeýin şu şunýak sesler da bu dilinde. Eýle beýle saza oýanjak adam däl da o. Menem bu sesi nähili owadan ses. Uly hormat bilen. Nesip bolsa diňe täzelik işleýär. Men maňa galsa men Mahymyň adamkärçiligini şeýle gowy görýän şeýle pespäl şeýle ýüregi açyk zenan aýdymçymyz. Indi Mahym senden sorag sen muşdaklaryňy nä derejelik gowy görýäň? Muşdaklarymy her bir muşdagyma daňa çenli aýdýasam aýdarsam janly sesde aýtmana taýyn her bir muşdagyma janyňyz sag bolsun. Hoo el çarpaýlyň mähribanlar Janly sesde. el çarpalyň. Halypa salowmalikim gowmy ýagdaýlaryňyz sizi ýagşy şowda hoş gördük Mekan bilen çykaran aýdymyňy gaty söýüp diňlendi halypa bu aýdymyň döremegi we nädip döredipmi ýa Mekan tarapyndan döredildimi bu aýdym? Dilden ezizim aýdymy? Dilden eziz aýdymy Gyzlarbatda bir Kana Music diýip Kakajan diýip bir oglan bar. Hem saz düzýär hem goşgy düzýär. Şol oglanyň üsti bilen bu aýdym maňa berildi-de indi şony diňledikde bir gezek Mekan bilen bile aýtmak maksady bilen şol aýdyldy. Tüweleme höwür köp bolsun halypa ýene-de duet gelermi Mekan bilen? Nesip bolsa öňümizde. Mekanda iň halaýan häsiýetiňiz näme? Sadalyk, pespällilik, rahatlyk. Köp sag boluň halypa. Taňryýalkasyn. Menden täzelik az däl, menden täzelik köp. Begojan agam salowmalikim seni üç soraga gepleşinde hoş gördüm agamjan. Agam senden täzelikler şu wagt az. Bu günler näme bilen başagaý agam? Bu günler elbetde sungatdan bir aýratyn bir işleýän işim ýok, ýöne nähilek bir döwre allanyp ýeňil ýer paý aýdymlary döretmejek bolýan, ýöne hakykatdan alanda menden täzelik az däl, menden täzelik köp, köp işleri işleýän, ýöne her aýdym öz diňleýjisini tapýar, belki şol aýdymlaň entek bir akymy döwri gelýän däldir. Şonuň üçin hem edil şu günki meşhurlyga eýe bolýan däldir. Dogry. Agam şu ikinji soragym sungada gelmegiňize kim sebäp bolýar kiçilikde özüňizde höwes bardymy? Sungada gelmegime sebäp meň kakam Türkmenistanyň sungatda at gazanan işgäri Amanmyrat Şaryýew ol kakam meň ilkinji halypam. Kiçilikden doglamda men sungat maşgalasynda doguldym sungata gelmegimiň hem sebäbi ana şol. Agam gynançly aýdymlar sizi has bir itergi berýärmi gowy aýtmagyňyza ýa şu wagt nähili diýsemkam estrada aýdymlar ýakynmy ýüregiňize? Ýok ol estrada bolanda estradaň içine gynançlam girýär şowhunam girýär ýaňky rep äheň hemme zat girýär ol estrada bolanda. Indi diýjek bolýan diskotseýşn biziň dilimizde. Hawa hawa ýöne maňa hakykatdan hem bir hili Duýgy berip aýdylýan aýdymlar maňa bir hili özüme ýakyn bolýar. Söýgi duýgusyny berip aýdylýan aýdymlar özüme ýakyn bolýar dogrusyny aýdaýyn. Sag bol agam köp soraglaň üçin. Muşdakdan ana Begojan diýdiňiz Bego bilen gepleşik etdik indikide kim bilen komentariýa belläp geçiň janyňyz sag bolsun. Ýadyl Bäşirowa toý gutlak göwran. Çaryşkan gowumy? Ömrüň bolsun Ine şu gün nesip edenden Döwranjan halypamyzyň Hawa Laçynjan Döwletjanyň durmuş toýy öwrüläýberen bolsun bärde. Bagtly bolsun goňşym ine bärde ýaşany bilýäňiz. Jany sag bolsun ýaşlar bagtly bolsun goşa garrasyn goç-goç ogullar peri ýaly gyzlary bolsun mydama köçämizde ýurdumyzda obamyzda Tejenimizde Toý bolup dursun. Berekella. Ömrüň bolsun kameraçylar janyňyz sag bolsun. Döneý. Owazyň belent ýaňlansyn. Ämin ýara. Ömrüň bolsun. Hemmäňize salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Bu gün tüweleme owadan toýa gatnaşýas. Toýuň diňe bir bagşysy däl, eýsem gelnaljy maşynyň sürüjisi bolmak bagty maňa miýesser etdi. Her bir türkmen maşgalasyna şular ýaly owadan toý tutmak, gelin getirmek, ogul öýermek, il çykarmak bagty nesip etsin. Ýaşlarymyz, jigilerimiz bagtly bolsunlar. Agam bizem bara. Ýa gelnaljynyň öz gyzygy şundan-a. Bu gün baýram, bu gün toý, Haýrym bolsun, sag bolsun! Bu toýuň dabarasy bütin dünýä ýaň salsyn! Tak тоже можно. Sýomkamyzy dyndyk. Sag-aman öýümize barýas. Gaty gyzykly, gowy sýomkalar boldy. Nesip bolsa gyzykly klibe garaşyň.